Türkmen häkimetleri ykdysat çökünlük we pandemiýa çäklendirmeler şertlerine çuňlaşan maliýe meselelerini çözmek üçin öň barlanan usullary, owa ýaşullarynyň töwerlatyny we adamlara hasken basyş etmäge dayanmak kararyny gelenemeňdir. Mary welaýatynyň Garaw metrabyndan gelip bolşan maglumata görä, birinji gün etrap häkimligine çağırılan adamları pul ýok. Pul meselesi gaty ýöne soragyňyz bolsa aýratyn gurulşar diýdiler. Ýygnakda çykyş eden resmi bankomat meselesini çözmek, nağd pul gözläp gören adamlar azaltmak we bu meselede ýaşullaryň hemde hukuk goraýjy işgärleriň oýnamaly rolu barada özüne welaýat häkimliginde tawsyrlan zatlara aýtdy we başga hiç pikir bilen gadaklanmady. Bu ýygnaga ýaşullar bilen birlikde Garaw metrabynyň hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylary, yerli idara kärhanalarynyň wekilleri hem gatnaşdy. Bire dogrusu zol häkim çalışyp duran soň kimdigini hem tanamaýar diýip ýygnaga gatnaşan aksakkal ýaşuly esasy gurrunun nagd däl söwda hakyny bolanlygyny gurrun berdi. Adamlar esasanam ýaşullar, owalarda siz ne toy, ne ýas söwlýär. Siz owanyň ýüzi we sözi gaýrat edin. Bankomat meselesini çözmäge kömek edin diýip çykyp gurlan ýaş adam aýtdy. Onuň pikirçe biz owa adamlaryna nagd däl söwda etmegi öwretmeli. Eger innykay nagd däl söwdany hem oňarmasalar ondan näme diýmelip 70 ýaşlaryň ýaşuly bu gurruny gaty geň alynlygyny gizläp hem durmady. Bu maglumaty adatlyk bilen gurulşan ikinji çeşme hem tasdik etdi. Geçen hepde vilayet häkimliginde hem uly ýygnak geçirilip esasan nagd däl söwda meselesini goglandyrmak hakyny gurrun edildi. Etrap häkimligindäki ýygnak şonuň netijesi bolmaly diýip hökümetdäki çeşme aýtdy. Ýygnakda salgyt gullugynyň hukuk goraýjy idaralaryň wekillerine hem anyk tawsyryklar berildi. Siz telekeçilere aýdyn. Kimiň dukanyny hataplaşyk terminal bolmasa, goý derrew terminal satyn alsyn. Telekeçiligi ýok bolsa, onu telekeçilik açsynlar. Bolmasa agyr jerime ýazyn. Ertir dukanlaryny açmagy gorksunlar diýip çykyş eden resmi aýtdy. Şeýle dal telekeçiligi bolan dukanlaryň terminaldan nagd däl söwda etmegi doly ýoly goýmaklaryny talap etdi. Onuň sözlerine görä, adam bolsa halkyň belli bir bölegini aýlygy ýa kömek puly plastik karta geçýän adamlary nagd däl söwda geçirmek şu günni esasy mesele bolup durýar. Bize vilayet häkimliginden berilen tawsyrga görä birini nagd däl söwdany hökman ýoly goýmaly. Adamlar günne aşa bankomat gözläp pul sorap aýlanyp görmeli ýal etmeli. Eger kimde sorag bar bolsa aýratyn gepleşer diýip çykyş eden resmi sözüni jemledi. Sorag känni, owada adamlar hökümetiň manadyna näme bolanlygyny, näme üçin bankomatlarda pulun ýokdugyny soraýarlar. Iki adamyň baş çatylsa şol sorag berilýär. Emma häkimlikde sorag beren tapylmady diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Pulun bolmalygy bir mesele. Olaryň adamlar bilen gepleşişi ikinji mesele. Häzir wezipe berilýän resmiler meniň kiçi oglum ýa ulagtyklarym bilen ýaşdaş. Emma olar atasy ýaly adamlar bilen öýde ýakynsyzlyk eden garawol çaga ýüzlenen ýaly aýratyn gepleşer diýip haýbat atyp gurulşýarlar. Aýdys äheňinden çen tutsaň, ol bu sözleri soragyňyz bolsa gaty görmäň diýen manyna aýdýar diýip radionyň ýaşyl söhbetdeşi nägileligini bildirdi. Adatlyk Türkmenistanlaryň ýurt içinde we daşyny pul nagdlaşdyrmakda, plastik kartlar arkaly hasaplaşmakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklar barada 2015-nji ýyldan bäri maglumat berýär. Egerde başga ýurtlaryň bank kartlary nowatlaryň azalmagyna, hasaplaşygyň has şalt amala asyrylmagyna getirse, Türkmen bank kartlary täze bir uly nowatyň döremegini, gyýkalyp galmagynyň köpelmegini, iň beteri bolsa döwletiň maliýe ykdysady ýagdaýlary barada uly soraglaryň döremegini alyp geldi. Emma muňa garamazdan Türkmen häkimetleri bu soraglara resmi düşündiriş bermeýär we 1990-njy ýyllaryň başynda girilen durmuş ýeňilliklerini ýatyrjak bolanlaryny ulanan usullaryny ýaşullary öňe tutmagy ýene bir gezek synap görjegi meňdeýär.